Aşgabatyň halkara howa menziline daşary ýurtlara barýan dinan raýatlara migrasiýa gullugynyň barlygyndan päsgelçiliksiz geçmäge ýardym berýän araçlar peýda bolup başlady diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 25-nji ýanwarda maglumat berdi. Türkmenistana daşary ýurt döwletlerine barýan raýatlaryň zerur bolan ähli resmi namlary, şol sany wizalary düzüp bolan halatyny hem bu ýagdaý kä halatlarda raýatyň daşary ýurt döwletine syýahat etmegine türkmen häkimetleri tarapyndan ruhsat berilejekdigini aňlatmany bilýär. Türkmen häkimetleri wagtal hiç ýyly düşündürüş bermezden raýatlaryň daşary ýurt döwletine syýahat etmeginiň öňüni baglap bilýär. Mümkin bolan şeýle päsgelçilikleriň arasyna Aşgabatyň halkara aeroportuna daşary ýurt döwletine barýan raýatlaryň migrasiýa barlygyndan kynçylyksız geçmegine ýardym berýän araçlar peýda bolup başlady. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmdaş bolan birnäçe Türkmenistan raýat paýtagtyň Howa mendiliniň halkara uçuşlar terminalyna orta ýaşly iki zinan maşgalanyň türkmen häkimetleri bilen bir kanun hyzmatdaşlyk edip para beren raýatlaryň ýurtdan çykmagyna ýardym berýändigini aýdýarlar. Azatlyk radiosy raýatlardan para almakda we araçylykda aýplanýan iki zinan maşgalanyň şahsy maglumatlaryny aýan etmekden saklanýar. Habarçymyzyň söhbetdeşleri aeroportdaky araçlaryň esasan diňe 18-25 ýaş aralygyndaky aýal gyzlaryň 10.000 manat para bilen Aşgabatyň aeroportundan Türkiýe gitmegine ruhsat berilmegine ýardym berýänliklerini aýdýarlar. Şeýle-de habarçymyz häzirki wagtda häkimetleriň 40 ýaşy ýetmedik aýal gyzlaryň ýurtdan çykmagyna päsgelçilik döredýänliklerini habar berýär. Ýatlasak maý aýyna Azatlyk radiosynyň türkmen hökümetine ýakyny çeşmesi ýurtdaky zinan raýatlaryň daşary ýurtlara çykmagyna doly gadaganyk girizmek bilen bagly meseleleriň döwlet ýol başçylary derejesine çynnyky ara anyp maslahatlaşylýanyny habar beripdi. Azatlygyň söhbetdeşleri aeroportdaky araçy zinanlary häkimetler bilen dildüşük etmekde aýplaýarlar. Bu iki dinan Howa menziliniň halkara uçuşlar terminalynda göni hukuk goraýjylaryň ýanyna baryp para beren gelin gyzlaryň ýurtdan çykmagyna ruhsat berilmelidigini tapşyrýarlar. Ol ýerde oturan ofitserler olaryň päsgelçiliksiz uçara goý berilmegine ruhsat berýärler. Diýip para geleşiginiň habarly bir Türkmenistan Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bulardan başga da habarçymyzyň söhbetdeşleri araçlaryň Aşgabat, İstanbul uçur gatnawlarynyň online satuwda eli ýetersiz bolan peteklerini hakyky bahasynyň birnäçesi gymmat bahadan tapyp berip bilýänliklerini aýdýar. Araçy dinanlaryň üstü bilen Aşgabat İstanbul uçar biletini 9.000 manada satyn alyp bolýar. Diýip Azatlygyň töhbetdeşi gurrun berdi. Mundan odal Azatlygyň habarçylary tom saýlaryna Türkmen Hawa Ýollary kompaniýasynyň uçur petekleriniň töweregindäki para dawalary barada habar berdi. Şeýle habarlaryň fonuny dekabr aýyna Türkmenistanyň döwlet telewizionyasy Türkmen Hawa Ýollary kompaniýasynyň uçur petekleriniň bir kanun sewdasy bilen bagly jinaýatlarda aýplanyp tutsak edilen resmiler we raýatlar görkezdi. Türkiýe sentýabrda Aşgabatyň haýyşy boýunça türkmen raýatlary üçin wizasyz syýahat düzgünini ýatyrdy. Munyň ýa-ni türkmen raýatlarynyň Türkiýe syýahat etmek mümkinçilikleri hasy kynlaşdy. Häzirki wagtda Aşgabatda Türk konsullugynyň Türkiýe Respublikasyna wizalaşdyrmak üçin sorulýan wizanyň görnüşine göre 18 türlük resmi nama sorulýar. Bu resmi namalaryň sany wizanyň görnüşine laýyklykda ýetgäp bilýär. Ýöne türkmen raýatlary üçin türk wizasyny ýa-da islenik ýurdun wizasyny almak diýmeklik elmydama ýurtdan päsgelçiliksiz çykylmagyna ruhsat berilejekdigini aňlatmaýar. Ýurdun güýje daralary wagtal düşündürüş bermezden raýatlaryň ýurtdan çykmagyny eden etdirikli gadagan etip bilýär. Azatlyk radiosu Aşgabatyň aeroportuna ýolagçylardan para almakda aýplanýan we häkimetler bilen halkyň arasyna bir kanun araçylyk hyzmatlaryny hödürleýän raýatlar barada Türkmenistanyň migrasiýa gullugynyň tesbir alyp bilmedi. Türkmenistan korrupsiýanyň derejesi boýunça halkara hasabatlarda izdaky orunlara eýleýär. Türkmen jemgyýeti köp ýyllyklyň dowamyny para almak, para bermek, döwlet wezipesinden hyýanatly peýdalanmak, tanışparazlyk we garyndaşparazlyk ýaly korrupsiýanyň ençeme görnüşinden ejir çekýär. Türkmenistanyň Jinaýet kodeksi para almak we bermekde arada durulmagyny dellalçylygy Jinaýet hökmüne kesgitleýär. Dellalçylyk boýunça höküm çykaran adamlar 2 ýyldan 5 ýyla çenli azatlykdan mahrum edilýär. Ýöne para almakda ýa-da para bermekde arada duran adamlar bu ýagdaý barada jinaýet işini gozgamagy hukugy bolan edaralara ýa-da wezipeli adamlara meýletini habar berseler, jinaýet jogapkärçiliginden boşadylýarlar.